Dilimne toylar toylansın, halkımız bağtaş aylansın. Şahat durmuşa goşup sesin, yine ulğunda ovaz. Assalamu alaikum, ähwan tamaşaçylar, edil watandaşlar. Mawy ýaýlymyň sizin ähliňizi hoş gördük. Garaşsyz. Baqy tarap Türkmenistan döwletimizde Türkmen halkynyň milli lideri bilen baş halypamyz, Gahrman arkadağymyzyň saýasynda, hormatly prezidentimiz, arkadagy Gahrman serdarymyzyň saýasynda Bagtyar halkymyzyň her bir güni şatlygy we senýä, şowkuny we senýä, Türkmene mahsus şahanadygy we senýä. Elbetde watanymyzyň ötüşlerine bolan ýürek joşgynymyz bugün günne dörjülük işgärler tarapyndan barha berenden berende galýar. Ähwan tamaşaçylar, häzir geçmişimiziň başynda bolsa, şeýle kämil geçmişler taýýarlap ýaýlyma bermekde, biz ýaşlara ähli mümkinçilikleri, giň mümkinçilikleri döretip berýän biziň baş halypamyz Türkmen halkynyň milli lideri, Gahrman arkadağymyza, hormatly prezidentimiz, arkadagly Gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýas. Gahrman arkadağymyzyň, hormatly prezidentimiz, arkadagly Gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak tutýan tutumly işleri elmydama rowana ýollarda rowaşyklary besenmegini tüýsürekden arzuw edýär. Ähwan tamaşaçylar, gadyrly Aýdym Sadyň muşdoklary, ulğanda owaz atly Aýdym Sada diň jarşy gepleşigimiziň her sanyna Türkmen Aýdym Sada sunugatyny, Türkmen medeniýetini, bagşylyk sunugatyny dürli ugurlardan ýurdumyzyň ähli künjeklerinden medeniýet we sunugat saatlarymyz öz sada nigitleri bilen janly görnüşdäki ençe Aýdym Sadary gepleşigimiz arkaly biz size ýetirýär. Gepleşigimiziň bu gedek sanyň mihmany bolsa, ýurdumyzyň Mar welaýatynyň zekinli estrada ýyldymyz Türkmen halk aýdymlarynyň şowur wagtyň özünde bolsa estrada Aýdym Sadarynyň ustady Bagtyar Rozy bugün öz sada nigitleri bilen gepleşigimiziň mihmany. Şoň üçin mehwalar bugün biz size gadakly söhbetler bilen Türkmen halk aýdymlaryny halypalarymyzdan bize miras galan ajaýyp Aýdym Sadary siziň dikkatyňizi ýetirer. Bizden daşlaşmaň Türkmen owazyna, ulğanda owaza, ulğanda galan. Bagtyar, bugün ulğanda owaza gepleşigimizden öz sada nigitleriniz bilen gatnaşýaňyz ilki bilen hoş gördük diýär. Sağ ol, hoş geldin. Biz ýylap çağıraňyzda ulgamda owaza gepleşiňiz şeýle şowul çykypdyr. Sağ olun. Bizem şu tadan digitlemde toparmyz bilen çykyş etmäge geldik. Başarymyzdan bir näçe aýdymlar ýerine ýetirip beririz. Ulğawa süren, bugün Bagtyar ulğanda owazyň muşdoklary, Aýdym Sadyň jan köýerleri, Aýdym Sadyň muşdoklary sizden we siziň toparyňyzdan näkili aýdymlara garaşmaly. Agla bölegi. Esasy meniň öz ulum salyrsaryk ýolundan halk aýdymlary, söýgü aýdymlara arasynda bar. Akyldar şahyrymyz Magtumul Pıraň sözlerine bir näçe aýdymlar ýetirdik. Elbetde Bagtyar siziň ýerine ýetirjek aýdymlaryňyzy bizem tamaşaçylarymyzdan ulukwa süren dinlärler. Ne bilşimiz ýaly Bagtyar garaşsyz ýurdumyzda, asuda watanymyzda, gülläp gulaçýan diýarymyzda Türkmen halkynyň milli lideri biziň baş halypamyz Gahrman arkadağymyzyň saýasynda, hormatly prezidentimiz, arkadagly Gahrman serdarymyzyň saýasynda ýurdumyzyň ähli künjekleri, göder paýtagtymyz, akylly şäherimiz bolan Arkadag şäherimiz gün saýyn ösýär. Ýurdumyzyň her bir güni Aýdym Sada we senýär, toy bayrama we senýär. Siziň hem aýdymçy kalbyňyzdan, bagyşy kalbyňyzdan bir ýürek arzuwlaryňyz bardyr, tamaşaçylarymyz bilen paýlaşaýsyňyz. Milli liderimiz Gahrman arkadağymyza we arkadagly Gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýas. Oý jan sag bolsun, işler rowaj bolsun. Köp sag bolun Bagtyar, arzuwlaryňyz hasyr bolsun. Ene gepleşigimizde tomoşa edýän bolsaňyz, ulğanda owaza atly bir Aýdym Sada diň jarşy gepleşigimizde gatnaşan her bir mihman täze aýdymlar bilen, täzelikler bilen gelýär. Gepleşigimizde bugün sizden näkil täzelige garaşmaly? Bir täze aýdym getirdiňizmi? Häkim paýgas ummany Magtumul Pıraň diýip täze aýdym getirdik. Guram Murat Nobatyň sadyna, toýlu we sözlerine täze aýdym getirdik. Başarymyzdan şonu aýdyp bereýin. Ähwan tamaşaçylar, edil watandaşlar, biz gepleşigimiziň başyny Häkim paýgas ummany Magtumul Pıraň atly ýylymyzyň şanyny düzülen şu ajaýyp aýdym bilen badar galýas diňlen diň jalyň, ledet alyň ulgamda owaza, ulgamda galyň. Türkmeniň boýtanjy
sığırlar yadı, dünya nazar saldı. Yüreğimde aşağı bolu, elbise doldu. Lakin baygal ummanı, altın mülü pırağı. Bagtyar yerine yetirip aydymyz üçin köp tag bolsun aýdýas. Pähim paýhas ummany magtym ulu Praga atdy ýylymyzy wasp edýän bu ajaýyp aýdymyz biziň gepleşigimizde baýdalygy boldy. Ine bilişmedi ýaly bize tomaşa diýen mehman ýyleşmeden gelen ençe sowalar bar. Ödürüjülük toparma bilen taýýarlar ençe sowalarymyz bar. Mumman bugun gepleşigimizden agla we bölege aýdym sadyrdan ibarat bolar. Ýöne arasynda bir söhbet görnüşleri tomaşaçylarymyz gynandyrýan sowallary bir jogaplandyrsaňyz hoşa bolardyk. Elbette ulu höwes bilen başarymyzdan jogap beririz. Ine gepleşigimizde tomaşa diýen mehman ýyleşmeden öň belki siz barada siziň dörejiligi değişik bolan ençe pursatlary bilýändirler. Ýöne bir aýdym sadary geçmeden öňürti siziň sahna ilkinji gelişiňiz, ilkinji ýerine ýetiren aýdymyňyz, ilkinji sunugaty bolan höwesiňiz özüňizde haçan döredi zatlar bardyr. Kim bolsa tomaşaçylarymyza bir beýan etken gysgaça. Başysyna elbette aýdymzada ilkinji gelen, ilkinji sahnalarda çykyş eden güllüň biziň üçin gyzykly. Ýaşykdan her kimde bolşýaly bizde de ýaşykdan sahna çykmak, merjen däňleri taýrak bilbiler atly çärelere çykmak bize nesip etdi. Ýaşlaryň arasynda festivallara gatnaşdyk. İlkinji ýerine ýetiren aýdymyz Udurot bilen bina bolan ajdarha ben de elime perizadyň ýolun diýip şol aýdym öwrenipdim başda. Elbette Bagtyar bu pursatlary madama ýatlamak siz üçin ýakyndyr ha? Elbette ýaşlyň ýatlap, ýaşykda sahna çykan halipalan ýatlap, gowsora berdiňiz. Öden ýa Nobatov, Awgelda Ahmedov, Akbarat Jumadurdiw, halipalar bilen kän toýda, çärelerde, kän ýanlarynda köp çärelere gatnaşardyk. Demek Bagtyar şu aýdymsa sunugatyndan türlü ugurlary bolýar-da. Ne belläkeşdiňiz ençe türkmen aýdymsa sunugatynyň beýik ägirtleri Usat halifalary belläkeşdiňiz. Demek sally saryk ýoluny saýlap almaňyza şo täsir etdi halifalaryň ýerine ýetiren aýdymlaryny diňläp ýa şu ýola gelmeňize näme sebäp boldy? Elbette ýaşykdan şol başlangıç halipalarymyz we aýdym äheňlerini diňläp höwes ýaşykdan başlandy. Ýaşykdan höwes edip şu halipalar bilen şolara gol berip şolardan tälim alyp başladyk saly saryk ýoluny satlaryna. Dogry bilýän Bagtyar sebäbi halipany şägirsiz, şägirdim halipasyz atda gözeňine getirmek mümkin näli. Elbette. Ne Türkmen halkynyň milli lideri biziň baş halipamyz Gahman arkadamyzyň bize täzen bir ýeň ýol açyp beren halipa şägir ýoly bugun günne hormatly prezidentimiz arkadagly Gahman Ferdowna tarapyndan münasip dowam etdirilýär. Halipalaryň ýoluny häzirki wagtda şägirtler münasip dowam edýär. Şu halipalarymyzdan bize miras galan şeýle bir Türkmen halkynyň kalbyny ornaşan, Türkmen halkynyň ýüreginde ebedi baky ýaşaýan aýdymlar bolýar. Elbette bagşy bolsa, ol aýdymlary häzirki wagtda ýoýmany halk köpçüligine aýdymsa söýjülere, dinleýjilere ýetirmeli bolýar. Indi halkymyzyň kalbyna baky ýaşaýan aýdymlary tomaşaçyň kalbyna baky tindirmek üçin näme etmeli? Türkmeniň şeýle bir halk aýdymlaryna
Her vilayetde aýratyn ýollary bar. Her biriniň öz şiýbeti, öz aýdyryş düzgünü bar. Halipadan şäherde geçip näçe halipalardan ýerki aýdymlar gelen. Ama şol aýdymlarym ýoýman bolmaz ýaly. O öwrenip bir aýtmak üçin hökman halipa görmeli. Arka geçip halipadan şäherde geçip gelýän türkmen halk aýdymlary, halk ýaşadyp şondan ömür uzak bolup näçe ýyllar bizim döwrümizde gelipdir. Biz hem onu hiç geli ol aýdymlary ýoýup ýa-da onu ütgetmän hakymyz ýok. On bolmaz ýaly başyny, ahyryny, ýygyny, çukuldusyny, hüýüldisyni hemme düzgünlerini berja etmegimiz borcumuz diýip hasap edýän. Elbetde aýdymçyň esas borjy bizim belleşmemiz ýaly halipalarymyzdan bize miras kalan aýdymlary dogry we doly tomuşa ýetirmek. Halipalarymyzdan bize miras kalan kämil aýdymlary dama öz muştaklary bilen paýlaşmak. Gelin bagtyar ketleşigimizi halipalarymyzdan bize miras kalan ajaýyp bir aýdym saatlar bilen dowam etsek. Yar tenin ışığında yar ey divana oldum dillerine. Havada sayı olşuttum evlerim ayım senin. Burgelek kıyıcıvanı benim payım senin. Ah sonra bir de gelseler vak aytlarım zayım senin. Yar tenin ışığında yar ey divana oldum dillerine. Elleder oldum dillerine. Işığında yar ey divana oldum dillerine. Adını sorulum bak aylar hana diyelim. Sallanıp köyden çıkan ağırlar ibadeti gelim. Baktı yarına böyle yetmen yüreği otlu gelin. Sayırdır ışığında divana oldum dillerime. Elleder oldum dillerime. O dillerime, dillerime. Yarına
geçer durmanım, durmanım cihanım. Ay cıgaları tel tel olup verinin, şonun için geçer hal durmanım, durmanım cihanım. Zani zani gemice çekilir ferrağa varmaz vakkamsa durmanım cihanım. Ey ağabeler perin abla kümese gayrete gövhertili durmanım, durmanım cihanım. Min Miraç Ahmet göğünüm kemine, eyap çıpa verdin göğünüm, vahvamne. Yar olsa yönlenir Irak demine, kış olsa Bağdat dirili. Ahmet garip buldu durmanım, durmanım gezin ter gezgin Anadolu düşmanı köyüne bakan var gezgin. Benim bilen varsın daim kuşu ter gezgin, gezin dünyasında doğan tedet ter gezgin. 40 yıl maya gelince yekecek ter gezgin. Bulursa götür yani yol verme, ol birine gebirip, ol birine al verme. Ol adamdan kaçma, kaçsan asla el verme. Sana ölüm geldi yerine kete yalvarma. 40 yıl maya gidince yekeceğin yer gezin. Yılmaya gidince yekeceğin yer gezin.
40 yıl maya gidince yekece yıllar gezgin 40 yıl maya gidince bütün bir yıllar gezgin Bahtiyar yerine tökberen aydym üçün köp sağ bolsun aýdýas. Ne bir gepleşmedi, bir gıýt gazyk sowalar arkaly dowam edýäs. Ne ährimede mälim morşýaly bir aydym sağ sunugaty şahyrlar bilen günden güne baglanyşykly bolýar. Siziň hem iň gowur okuyan şahyryňyz gaýsy? Gaýsy eserler has köp okuyan? Elbetde akyldan şahyrymyz Magtumul Pırağın sözlerini okamayan ýokmu ka diýen. Bizim başlarımızda ne Magtumul Pırağın sözlerine bir näçe aýdymlarym getirdik. Halipa bagşymyz Gurban Ummanov'un Magtumul şahyrymyzyň sözlerine bu dörtden aýdymny aýdyp bereyim. Ulug besre sahnamyz Bahtiyar size garaşýar. Kişiyle girdim mışın bağına Ne bir adır kimse çeker o bu dirdi Astağın atalan göğün o boynun Gök titreyip çeker bilmedi o bu dirdi Astağın atalan göğün koynundan Gök titreyip çeker bilmedi o bu derdi Aşk eder nefeyanlar çırağlar Aşka düşse kuşlar ağlar kurdağlar Yegilir hayvatlı kuvat dağlar Dağlar taşlar çeker bilmedi o bu derdi Yegilir hayvatlı kuvat dağlar Dağlar taşlar çeker bilmedi o bu derdi Vaktimin cümleşiler Düştü havlerdanam Çürürdüler çeker Bilmedi o bu derdi Zemin cümleşiler Bollun eylerdanam Çürürdüler çeker Bilmedi o bu derdi Gidir bir de miras koymuş o bu derdi Gülmek ayrılmak kalıp duram ümdün Gidir bir de miras koymuş o bu derdi Dağlar taşlar çeker bilmedi o bu derdi
Ähwal tomaşaçylar, edi watandaşlar biz gepleşigimiz dowam edýäs. Bagtyar ine bilşimiz ýaly milli aýdymsa sunugatymyz Gahrman arkadagly ýurdumyzda arkadagly gahrman serdarymyň saýasynda belent ötüşlere tarap ädimler öňe barýar. Ne bilşimiz ýaly dutar ýasamak senetçiligi, dutarda saz çalmak, bagşylyk sunugaty, adamzadyň maddeýdäl medeni mirasynyň sanawyny girdilmek hem dörüjülük işgärleriniň hasam bagtyny goşarandyrdy. Elbetde dutar ýasamak senetçiligi, bagşylyk sunugaty bugun günne giňden şöhretlenýär. Ýangan aýdym saatlar bolsa, halifalarymyzdan miras galan ajaýyp aýdymlar bolsa bugun günne dutar saat guruluny hasam belentden belent owaz bolup ýanlanýar. Elbetde hoş geldi. Şeýle şahatlıkly wakalaryn göz başynda boldy gahrman arkadamyň arkadaly gahrman serdarymyň taýsy tagallalary bar. Bu şonuň üçin men pursatdan peýdalanyp gahrman arkadamyza arkadaly gahrman serdarymyza sag bolsun maýdýan goý milli senedimiziň howandary gahrman arkadamynyň arkadaly gahrman serdarymyň jany sag bolsun işrowa jalsyn dem utar gurulunda Awtumula tamamyň sözlerine bir aýdym aýdyp bereýin. Elbetde uluk wesiren. Bagtyar şu dutar saat gurulunda ýerine ýetirýän aýdymlaryň haýsy hasam size lezzet berýär. Haýsy aýdymlary dutar saat gurulunda çalyp ýerine ýetirende has lezzet alýar. Halipalardan galan hem aýdymam lezzeti bir başga. O başarymyzdan näzir Awtumula tamam sözüne ýadyl jelalym diýen aýdym aýdyp bereýin. Ähwal tomaşaçylar, edi watandaşlar, biz gepleşimiz dowam edýär. Bizden daşlaşmaň türk onawadyna, ulgamda owaza, ulgamda galan. Ýaýyrdan ey Kadir Kudrat Cebbar, Ýaýyrdan Kadir Kudrat Cebbar, armanda oýmagyl ýadyl celal. Nefsimiň raýynda keremli gapbar, yermanda oýmagyl ýadyl celal. Saklagyl gaýgydan gamlanyň mehnetden, namud etmeýse pagakdan rahmetdin. Haly kılmaýa dünýälikden ey döwletdin, gam mende oýmagyl ýadyl celal. Ya yaradana senden kudrat kim var? Keremin işidir günahım isyan. Bir zalim aýlymda ýeýlep giriftar, şermende oýmagyl ýadyl celal. Baltymyny şerhem bolsa ýanşanymde, hayra döndürey arman goýma janymda ýok. Ovalay hir dotuşmanyňa ýanymda, gam mende oýmagyl
Celalim Armağanı oymağıl yağdır Celalim Şermende kılmağıl yağdır Celalim Bagtyar köp sag bolsun aýdýar, ýerine ýetirip aýdymyz üçin. Indi biz getmişimizi mehman tomaşaçylar ýene de Bagtyar gyýt gyzyk sowalar arkaly dowam edýär. Bagtyar, sahnada aýdymlary ýerine ýetiren fursatlaryňyzda ýa bolmasa tere aýdym arkaly öz ýerine ýetirýän aýdymlaryňyzy dinleýijilere täsir edýän güýjüni hasam artdyrmak üçin näme etmeli pikir edýäňiz? Elbetde hoş geldik, o sonra verdim. Aýdymy dinleýijä gowy täsir etmeginiň birinji aýdymy özüň ýüregiňe özüň jaý bolmaly, ikinciden ýüregiňden çykaryp aýtmaly. Haýsy aýdymam bolanda tirme ýol bolsun desanlardan aýdym aýdamda da şonuň hökmän rowaýatyny näme waka gidip duranyny düzülenligini aýdymyň manysyny birinji bilmelim ka diýende aýdymyň manysyny düşünüp aýtsaň ýüregiňden çykaryp aýtsaň dinleýijiň ýüregine barýam ka diýen. Elbetde, dogry bilýän sebäbi aýdym saat sözüleň ençesi aýdymlara hasy kiçikin düşünýär. Gelin onda Bagtyar gepleşigimizden bir tomaşaçylarymyz da maňa garaşýanlar. Söýgü aýdymlary bilen dowam ederek gepleşigimizde söýgü aýdymlar bardyr. Baş üstüne men şu ýerde bir näçe söýgü aýdymny aýdyp bereýin. Mehmanlar, biz gepleşigimiz dowam edýär. Gepleşigimizde Bagtyar Rozifoň ýerine ýetirmegine janly görnüşdäki ajaýyp aýdymlar siz üçin ýaňa nädinläň diýinjalyň, lezzet alyň. Gürtelikte bile üstüp kunuldu Yatan çıkma gülü bakan gözlerim Ululansın füyüşüp bir dilgar bolur Yatan çıkma füyü bakan gözlerim Yürükte ışmadını yakın gözlerim Atan yaptı ışınlarası Yatan çıkmaz yaşlar akın gözlerim Ağlava bağrımı yakın gözlerim Vusala yetiştik vadalı güldü Sattı seni yaktı beni gönlünde Takdir seni menden alıp gidince Ağlava bağrımı yakın gözlerim Yürekte ışmadını yakın gözlerim
Dağına tayra salsa da bizi ayırıp bilmedi o yürüp görmedi. Bir vefa atanın vefalığı yatın çıkma tüyüp bakan bederim. Ağla bana bağırma yakın bederim. Bir vefa atanın vefalığı ağla bana bağırma yakın bederim. Yürekte sodunu yakın bederim. Ağla bana bağırma yakın bederim. Kıllar saçlarını girdin döküp, kıllar saçlarını girdin döküp, yılgırı gelsenin küyseminin. Gözlerim oynadı başını kakıp, yılgırı gelsenin küyseminin. Gözlerim oynadı başını kakıp, yılgırı gelsenin küyseminin. Yüzüm nuri güneş dolu saçınsa, yüzüm nuri güneş dolu saçınsa, kırmızı dodağının balın geçilse. Anımda gülenek bulmasınsa, karanı solsanı küyseminin. Anımda gülenek bulmasınsa, karanı solsanı küyseminin. Yada kalsan obamızın dizini, Hasan'ın sultanı altın bizini. Sevdin sevdin sevdiğimi, yadıma salsana küyseminin. Min seni sevdin sevdiğimi, yadıma salsana küyseminin. Aşığının akbarından anladım, aşığının akbarından anladım. Başka dedi, başka güleyi ağladım. Akuşunu girdin başa bağladım, külübe bulsana küyseminin. Akuşunu girdin başa bağladım, külübe bulsana küyseminin. Sevdin sevdin sevdiğimi, yadıma salsana küyseminin. Yılgırı gülsene küyseminin. Koyunu kurap gökten durma geçinde, İsteyin varını o yol senin.
Tutunmadın tülübo yayla çıkınlar Gülüyün todunu oyulur senin Vefaların sildin göğün verelim Çekinmedi buluda yerin gelelim Valtın dönün irkiyle yürüm Bulayım tesbirin oyulur senin Valkanların irkiyle yürüm Balayım seslerin oyulur senin Güce gayrıymışım çapsın şimali Bulutlarda gitse ayın çimali Okuyunun adını bilirim yani Giyeceksin yarımda oyulur senin Okuyunun adını bilirim yani Giyeceksin yarımda oyulur senin Eşliğin varını oyulur senin Sağ olun Bahtiyar, ne gepleşimizi şeylerek sowal bilen dowam edýär. İnsan öz kalıbyny päklemek üçin, bir günüň alkyşyny almak üçin nähili işler bilen meşgullansa, has bolar diýip bilýär. Bu awatdyň esas bellek geçikladym halkymyzyň milli lider gahrman arkadamyzyň özi bize nusgalyk mektep bolup dur. Aýdym aýtmakda, sanat çalmakda, sportda umuman ähli işler bize nusga görkezýär. Biz ýaşlarym ýagşy işler etmekde gahrman arkadamyzdan göreldi. Elbetde Bahtiyar dogry bellek geçdiň. Ebeşimidi ýaly Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyzyň kämil paýhatyndan sydyryp çykan ajaýyp eserlerine ähli zatlar durmuşda nähili ýaşamarlyk barada, nähili işler etmekde barada, nähili il alkyşyny almak babatda ähli işleri bize nusgalyk göreldi mekde bolup durýar. Bize her ädimne şu ajaýyp eserler biziň ýan kitabymyzda urulýar. Indi gelin gepleşimizi bir aýdym bilen dowam edelim. Nähili aýdymlar bilen dowam edýär. Ustad Halipamyz Döwlet Göldükdürüň kemine şahyň sözlerine döreden Zülfün diýen aýdymy hemde Kerim Urban Epesmiň sözlerine döredilen Apat diýen aýdymy aýdyp bereyim. Ulugy wesren sahnamyz Bahtiyar size garaşýar. Baş üstüne. Rahmat tamaşaçylar, eziz vatandaşlar, bet gepleşigimiz dowam edýär. Ýanlan aýdym taýdar, ýanlanjak aýdym taýdar. Siz üçin diňläňdiň salyň, ulganda owaza, biz bilen ulganda galyň. Astarhane yaksana genci nahanadır gün Meşhur elim olmuş panı cahanadır gün Ökülmedi gülüdün bağıstahanadır gün Elimi anvar hasan degende sanadır gün Leylek o tanıldı en akvanadır gün Hay senin yürüyüşün arttan asiri olsar Ağla ağla güldürün canım yeri olsar Halka halka dürtlerin kimindi darı olsar Örüm örüm saçların ufun zumarı olsar Bir karı başka başka otanı bana dürtün
hep yetişsin tarifin esli darap öyverdim ak yüzde pusla altın tohum bileli getirdi kana dülpün. Eşmuğanın aburubana dülpün. Gül giden kimine seyri çimen istedim, beni reyhan açılan birincimen istedim. Bağlığı hürdakının dürlüğümün istedim, zülfün her bulutlarına gülmüntümün istedim. Bak bereyin kullarım kılırdın sana dülpün. Zülfün her bulutlarına gülmüntümün istedim. Bak bereyin kullarım kılırdın sana dülpün. El tarı başka o sana dülpün. Yakşin vakit etmege şahirada dine adatım der hükmanlardandır. Ağırlar içinde gördüm rahat yok afatına kurbanlardandır. Yasanan yari, yanağı tekirdin yasanan yari. Kabağı mekirdin yasanan yari, doğdukları banlardan yanlardan. Bir yarım ucuk saçı bir ucuk şahirimi aklı hayranlardan. Sayıda geçip azaplarının azabın Hayheydi banşetike kucuğun Ucukta mekanı komuçun Dünyanın baklı insanlardan
Köp sag bolsun aýdýar Bagtyar, ýerine ýetirip beren bir-birinden zyýada aýdymlaňyz üçin. Her işin haýry ýagşydyr. Toy bedegi bagışdyr diýilýär türkmende. Ine türkmen toy toýlasa, elbetde ýurdumyzyň her bir toy baýramyny dörjülük işgärleri bedeýär. Elbetde toy toýlansa da dagaran akylaýjy pursatlaryny da biziň kalplara singen ajaýyp bir aýdymymyz bar. Bal sayat aýdym bilen jemlenmek häzirki wagtda bir däbe urly. Nereden Bagtyar? Elbette. Gepleşigimizde toy bayramlarymyzy jemleýän bal sayat aýdym ýerine ýetirip bereýin. Uluk wesren. Ähwalar dinlädiň zaryň lezzet alyň ulganda owaza biz bilen ulganda galyň. Gel bana isterler seni ya isterim bağdadır bağde ay gelme bina sayat bağdadır bağdım ah yandım yani Öller var ey kadir bilin sökme duvar ya Bal sayat, han sayat, son sayat bağdadır bağda. Bal sayat. San hayat
Bagtyar ine getmişimizde biziň beren sowallarymyza diýseň täsiri jogaplandyryňyz. Getmişimizde janly görnüşde öz sada nigitleňiz bilen, sadany toparyňyz bilen bir-birinden zyýada türkmen halk aýdymlaryny ýerine ýetirdiňiz köp sag bolsun aýdýas. Dörüjülük üstünlük örneği aydımsaz, älemine aydımsaz ýoluna elmedama şowluk bilen ýar bolmagy tüýsürekden ardy bodýas. Garaşsyz ýurdumyzda türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadamyň saýasynda toýlanýan toý bayramlarda hormatly prezidentimiz Arkadagy Gahryman serdarynyň saýasynda elmedama tele ýaýlymlarda mahmal owazyny belenden işiňiz şowlu bolsun. Elbetde hoş geldi. Biziň üçin hem gepleşiň ul täsir galdyrdy. Burzatdan peýdalanan türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadamyda, Arkadaly Gahryman serdarymyza köp sag bolsun maýdýan. Janlarda ömürler uzak tutýan tutumly işleri rowaj alsyn. Köp sag bolun Bagtyar, arzuwlaryňyz hasyr bolsun. Sag bolun. Mehman tomaşaçylar, eziz watandaşlar, ine şunuň bilen Ulgamda owaz atly aýdym sada diň jaryş gepleşigimiň bugünkü sanyny jemleýär. Biz siziň kerbiriňizde berk jan saglygyny, maşgara badançylygyny, ýurda wagtyny tüýsürekden ardy bodýas. Garaşsyz ýurdumyzda türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadamyň saýasynda hormatly prezidentimiz Arkadagy Gahryman serdarynyň saýasynda görjegiňiz diňe gowluk bolsun. Ýene-de ýaýlamda görüşýänçek, Ulgamda owazda görüşýänçek. Hoş sag bolun.